Berekella balam. Ine şahsiyerde koyay bediren. Sağ ol, elin gözün dert görmesin. Tuğulum akıl balam. Mes şahs toğudum, men adımdan ecene veray bolya mı? Size de sağ ol yenge. Bolya, tuğulum, berekella, tuğulum. Ece. Ha oğlum. Şun sana komşu gelince verdi. Uy, ne için verdi oğlum? Ayyan kömekleştim. Sağ olsun var ayttın mı oğlum? Ece sağ ol lidim. Vahi, azara kalmalı keni. Ece, sen şunduken, şurenk sana oğudan gelşer. Bor balam. Sağ ol oğlum, sağ ol. Kete, küçücük sebepler, ullokan arzuları dörediye. Arzular olsa, maksadı uğurluya. Maksadına yetmek ansat değil. Yönü, men kıyınçılıklardan üstünlüğüme ananyadım. Sebebi, maňa ananyadılar. Her doğan gün arzularıma bir edim yakınladyady. Çünkü ınam, ihlas, söýgüň bar yerine netije var. Ece seret, emmek şuna seredi. Ayttıma gelşerdi. Qoňşy, Ho, gowy gelşipdir koýnaňyz. Kim dikdi? özüm tikdim, owadan mı? Owadan bolypdyr. Sağ ol. Tuwalama. Salam. Agy qoňşy, gelýärliňe iýdi dülen. Elbette ödülmez. Sebebi ediyen işin hüvüs bilen ediye. Mehrini sindiriye, mehrini. Patronlara büyük. Salam kızım, salam. Şehirde belli atölyesem olur mu? Gaty gowy tikipsiňiz. Sağ bolun, taňar ýalkasyn, elleriňize güller bessin. Nesip etsin, toya gey. Mehriban tomoşaçylar, bugün paýtagtymyzda meşhur dikimçilerden düzülen Üzülmez ateliyesinin açılış davarası boldy. Türkmenden alarmaz. Oğlum güzel. Yani üzülmedin libaslary bilen. Olaryň gözelligi hiçem üzülmez. 80 ýaşly Aqdaýdy da 18 ýaşly. Gyýdýar görünär. Üzülmede gelin. Bir gelseňiz bulara bolady. Söýgüňiz üzülmez. Hoş geliňiz. Ine bu bolsa, men üzülmez arzularymyň netijesi.